Gepleyer Adatlyk Radiosu. Akşamyz haýyrly bolsun gaderli dinleýijiler. Şuň 2015-nji ýylyň 16-njy ýanwary hepdäniň anyny Pragadaky studiýada siz bilen men Sehra. Şuň habarlar günnelik programmamyzyň esasy bölegine. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary Fransa sapar edýän mahaly Parijde ýaragly adam 2 adamy zamun aldy. Polisiýa Pariziň Demiraly kunwataryndaky Kolobis tebitini gabady. Birleşen Milletler Uramasının Çağlaryň Hukukları Boýunça Komitetinde Türkmen delegasiýasy marda prezidenti garşy almak üçin geçirilen köpçüliklerin çärede çağlaryň helak bolmagy barada peýda bolan maglumaty tasdiklady. Наверное, надо немножко предысторию. Дело в том, что когда Türkmen prezidenti ýurtda häkimetleriň eden etdiligine garşy göreşýän adam hukuklaryny goramak boýunça ýürite wekiliň institutuny döretmegiň möhümdigini belledi. Şeýle bir umydyň bolmagy üçin ýurt siýasaty üýtgemeli. Gepleşigimizde şu beýlik maglumatlar eşitdirmäsi şart. Emma habarlar günnelik programmamyzyň esasy bölegine geçmeden günüň täzelikleri bilen tanış bolun. Fransanyň polisiýasy 2 adamy zamun alan ýaragly adamyň Parijiň etegindäki poçta edarasynda gizlenýändigini habar berýär. Bu waka Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry'niň Fransa sapar edýän mahalyna gabat geldi. Fransuz polisiýasy Parijiň Demiraly kunwataryndaky Colombes şäherinde ýerleşýän territoriýanyň daşyny gabyp aldy. RTL radiosynyň berýän maglumatyna görä gürrüň gidýän adam özüniň Kalashnikov kysymly tüpeň, sapança we granatlar bilen ýaralanandygyny we 3 adamy zamun alandygyny öňe şeýle maglumatda polisiýanyň gürrüň gidýän adam bilen gepleşikleri geçirýändigi aýdylýar. Fransuz polisiýasy bu wakanyň geçen hepde Parijde islamçy söwüşçüleriň amala aşyran hüjümleri bilen ilteşiginiň bolup bolmagyny barada maglumatyň ýokdugyny ma'lum etdi. Ukrainanyň resmileri ýurdun günnordunaky ortpara separatistler bilen Ukrain güýçleriniň arasyndaky çaknyşyklarda soňky 24 saatyň dowamında 6 eskeriň öldürilendigini we başga da 18 tansynyň yaralanandygyny habar berýärler. Ukrain harbylarynyň medeniýet sözçüsi Andrey Lisenko'nun aýtmagyna görä, hökümet güýçleri ortpara separatistleriň Donetskiň halkara aeroportundaky terminalyň kontrollugyny ele salmak ugrunda eden bir näçe synanşygyny ýa-da terpikdiripdirler. Lisenko bu hüjümlerde ortpara separatistlerin artilleriya toplaryny, tanklary, minamyotlary we raketalary ulanandygyny aýdyp, terminalyň kontrollugyny öz gödökçiligine geçirendikleri barada separatistlerin eden öňe sürmelerini reddetdi. Şol bir wagtyň özüne Donetsk şäheriniň resmileri Twitter'de amala aşyrylan hüjümlerde ýanygynyň ammara tutuşmagy netijesinde 4 adamyň wepat bolandygyny ma'lum etdiler. Pakistanda Fransanyň Charlie Hebdo satirik jurnalynda Muhammed Peýgamberiň suratlandyrylmagy ýazgyrylyp demonstrasiýalar geçirilýär. 16-njy ýanwarda Pakistanyň Karachi şäherindäki Fransuz konsulhanasynyň öňünde geçirilen protestlerde polisiýa bilen protestçileriň arasyndaky çaknyşyklarda adından 3 adam yaralandy. Protestçileriň aglabaty Jamaat Islam partiyasi bilen ilteşikli studentlerden ibaretdir. Fransuz jurnalynyň soňky nusgasynyň baş sahypasynda Muhammed Peýgamberiň karikaturasy çap edilip, onuň daşynda ähli kişi bağışlarını diyen söz başı yerleştirildi. 15-nji ýanwarda kabul edilen rezolýusiýada Pakistanyň aşağı parlamenti Muhammed Peýgamberiň karikaturasyny çap eden üçin Charlie Hebdo satirik jurnalyny ýazaryan resmi namany kabul etdi. Täjikistan Türk resmilerinden gaçşaklykdaky opposision siýasatçy we işewir Umar Ali Kuwatowyň ekstradisiýa edilmegini resmi taýdan sorady. Bu barada Täjikistanyň Içeri işler ministri Ramazan Rahimzow da 16-njy ýanwarda ma'lum etdi. Kuwatow Täjik resmileri tarapyndan biýdügünçilik aýplamalary bilen gözlenýär. Emma ol bu aýplamalaryň syýasy maksatlydygyny belleýär. Kuwatowyň Grup 24 adly syýasy guramasy Täjik hökümet tarapyndan ekstremist topar diýilip, geçen ýylyň oktyabr aýynda gadagan edilip Grup 24 atly topar sosial mediany Duşanbede hökümete garşy protestleri geçirmäge çağırş etmek üçin ulanandan soň Täjik resmileri ýurtdaky ýüzlerçe web sahypalary petikläpdi. Kuwatow we onuň 3 ýarany wiza düzgünlerini bozmakda aýplanyp, geçen ýylyň dekabr aýynda Türkiýede tutsak edilipdi.
Qadağıstanın suudu 5 adamı yurtda qadağan edilen islamçı toporun agdasy bolmakda günäli tapıp, olary 18 ay bilen 20 ay aralygynda türme tutsalygyna hüküm etdi. Bu baradaky hüküm 15-nji ýanwarda Qadağıstanyň günorta günnordunaky Taldykorgan şäher suudu tarapyndan çykaryldy. Qadaq derňüçleriniň aýtmagyna görä gürrüň gidýän 5 adam Bangladeş şäherindäki islamçy mektepde okap, ol ýerde Tabligi Jamaat atly islamçy topora goşulypdyrlar. Bu topor Qadağystanda, Russiýada, Özbekistanda we Täjikistanda resmi taýdan qadağan edilenler. Suud dinlenişiniň dowamında çykyşynda prokuroruň sözlerine görä gürrüň gidýän 5 adam Qadağystany dolanandan soň ekstremist garaýşlary propaganda edip, öz toporuny täze agdalaryň goşulmagyny gadanmaga çalışypdyrlar. Russiýanyň opposision lideri Aleksey Navalny 14 polisiýa işgär tarapyndan özüniň dor bilen soragy çeklendigini habar berýär. Bu waka 16-njy ýanwarda Navalnyň Moskwanyň çetinäki jaýynyň daşyna boldy. Bu resmiler tarapyndan Navalnyga garşy amalaşyrylan iň soňky hereketdir. Bu hereketi Navalnyň tarapdarlary Vladimir Putiniň tanymal tanqidçisynyň alyp barýan opposision işlerine basyş etmek üçin Kreml tarapyndan alınıp barýan kampaniýa diýip atlandyrýarlar. Hormatly dinleyijiler, biz öz gepleşiklerimizi dowam etdirýäs. Ýang habarlardan belläp geçişimiz ýaly Fransiýanyň polisiýasy 2 adamy zamun alan ýaragly adamyň Parijiň etegindäki poçta idarasynda gizlenýändigini habar berýär. Bu waka Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry'niň Fransiýa tapar edýän mahalyna gabat geldi. Bu barada kärdeşim Merdan Sarifoň taýýarlan maglumatyny dinläliň. Fransiýanyň polisiýasy Parijiň eteginde ýaragly adamyň bir poçta idarasyny we 2 adamy zamun alandygyny habar berýär. Polisiýa Parijiň Demirali günwataryndaky Kalobis tebitini gabady. RTL radiosynyň beren maglumatyna görä, hüjümçi Kalashnikov awtomaty, tapança we el granatlary bilen ýaraglanandygyny, şeýlede 3 adamy zamun alandygyny aýdypdyr. Maglumatda onuň polisiýa bilen habarlaşandygy, emma nähildir bir teklifi öňe sürmänligi hem aýdylýar. Polisiýa bu wakanyň geçen hepde Parijde bolan hüjümler bilen iltesigini görkezýän alamatlaryň ýokdugyny aýdýar. Bu ağırlykda Parijde tapar edýän Amerikanyň döwlet sekretary John Kerry geçen hepde islamçy tewüsüjileriň Parijde amala aşyryn namart we nejit hereketlerini Amerikalylaryň gahyr we ýigrenç bilen garşy alandyklaryny aýtdy. Gürrüň gidýän wakalarda 17 adam öldürilipdi. Kerry, Fransiýanyň prezidenti François Hollande we Daşary işleri ministri Laurent Fabius bilen geçiren duşundan soň Amerikanyň Fransiýa bilen raýdaşlygyny aýtdy. Kerry çykyşyny inglizce başlap soňu bilen fransuzca geçdi. Ol hristiýanlaryň, musulmanlaryň we beýlekleriň ählisiniň bir geminiň üstündedigini, şeýlede bu dören krizisten bilelikde çykmalydygyny aýtdy. Mundan odal Kerry bilen Fabius hüjümleriň amala aşyrylan Charlie Hebdo nesriniň binasynyň we Suuda merkeziniň öňünde gül destelerini goýdular. Bu ağırlykda öten aksam Parijiň töwereginde hüjümçilere ýarag edilmäge we olary ulak kömegini bermekde güman edilip 12 adam tutuk edildi. Amerika 11-nji ýanwarda Parijde geçirilen ýürüýüşe gatnaşmagy degislikde pes derejeli Amerikan resmiýetlerini ýollandygy zerarly tanqid edilipdi. Fransiýanyň paýtagty Parijde söz azatlygyny goldap we terrorçylygyň garşysyna geçirilen şol ýürüýüşe milliony golay adam, şol sanda dünýäniň onurçy liderleri gatnaşdy. Fransiyadaky syýasy ýagdaýlar barada kärdeşim Merdanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly radio dinleyijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saýtymyzdan hem dinläp bilersiňiz. azathabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirlerinizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanda azathabar.com internet saýtymyza derwede.net arkaly girip bilersiňiz.
Habarlar günlük programmamızda Türkmenistana değişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. Şu hepdede Jenewada Türkmenistanyň çağalaryň hukuklary boýunça hasabaty dinlendi. Birleşen Milletler Guramasynyň çağalaryň hukuklary boýunça komitetine 13-14 ýanwarda geçirilen dinlenşige Türkmenistanyň resmi toporunyň düzüminde statistika boýunça döwlet komitetiniň başlygynyň ornwasary Lyudmila Amanyazowanyň, bilim ministriniň ornwasary Gelli Mämedowyň we İçeri işler ministrliginiň halkara gatnaşyklary boýunça departamentiniň ýolbaşçysy Agul Berdivanyň hem ýeni bir näçe Türkmen resmiýetiniň gatnaşandygy habar berildi. Gozalan meseleleriň arasynda 17 oktýabrda marda prezidenti garşy almak üçin geçirilen köpçülikliň çärede çağalaryň helak bolmagy barada peýda bolan maglumat barada soraw orta atyldy we Türkmen resmiýetleri muňa jogap berdi. Azatlyk radiosu Birleşen Milletler Guramasynyň çağalar boýunça komitetiniň bu sessiýasyna gatnaşan Türkmen inisiatiwasy guramasynyň müdiri Farid Tuhbatulin bilen söhbetdeş bolup maslahat barada gurrun bermäge haýyş etdi. Onuň bilen kardeşim gödel söhbetdeş boldy. Farid, Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistanda çağalaryň hukuklary boýunça şu hepde geçirilen maslahatynda 16 oktýabrda marada köpçülikliň çärede çağalaryň helak bolmagy baradaky sowaly Türkmen häkimetlerine kim berdi? Наверное, надо немножко предысторию. Дело в том, что когда... Bu mesele doğrusunu gurrun edilenini biraz iyide çekilip aýtsak, biz öz alternativ hasabatymyzy taýýarlap, komitetin wekilleri bilen geçen ýylyň tomsunyny öňünden duşuk geçiripdik. Bizim şonu orta atan meselelerimiň biri Türkmenistanyny ideolog käsiyetli köpçülikliň çärelere çağalaryň köp çekilýänligi, olaryň ysy we sowuk howada ul kösençliklere sebäp edilýänligi bilen bagly bolupdy. Soň marda bolan wakalardan soň Birleşen Milletler Guramasynyň çağalaryň hukuklary boýunça komitetiniň wekilleri şol ýagdaýa hem aýratyn üns berip, ähli faktlary toplap başlady. Şeýlelikde komitetiň wekilleri marda 17 oktýabrda bolan ýagdaýlar barada öz sowallaryny şu hepde Türkmen resmiýetlerine hem gön berdiler. Bu sowala Türkmenistanyň İçeri işler ministrliginiň wekili jogap berdi. Ol wakanyň bolanyny tasdiklady. Emma agdalan ulogyň prezidentiň goragyna degişlilerle häkimligiň hojalyk ulogy bolanyny aýtdy we ähli günäkärleriň cezalandyrylanyny belledi. Şol wagtda bu sowal çağalaryň hukuklaryny goramak nukdaýnazaryndan berilip, köpçülikliň çäreler mundan beýlekde dowam ettiriljekmi diýilip berilen soragy gaýnansak da Türkmen resmiýetinden jogap bolmady. К сожалению, она на этот вопрос не ответила. Türkmen делегациясының чыгышы умуман näme багышланdy? Официально туркменская делегация, естественно, строила свою... Türkmenistanyň resmi toporunyň çykyşy olaryň nukdaýnazarlaryndan pozitiv pursatlaryny ýytamak, negativ zatlar barada bolsa, dymmakdan ibarat boldy. Умалчивать моменты негативные. Türkmen resmiýetleriniň çykyşynda pozitiv diýilip näme görkezildi? Например, что со здравоохранением ситуация улучшается. Meselem, saglygy saklaýyşda ýagdaýyň gowulananyny aýtdylar. Hepatit A we käbir beýleki ýokonç keselleriň azalanyny aýdyp, käbir sanlary getirdiler. Emma bu sanlar barlap, olaryň hakykata näme derejede gawat gelýänligini suwd edip bolmaýar. Kämillik ýaşyna ýetmedikleriň arasynda jenaýetçiligiň azalanyny hem habar berdiler. Emma bu sanlar hem diňe 2 ýyla, ýagny 2011-nji we 2012-nji ýyla degişli bolup, umumy tendensiýany görkezmeýär. Emma muňa garamazdan halkara guramalarynda Türkmenistanyň hökümetiniň berýän sanlaryndan başga el ýeter maglumat ýok. Но членам комитета ничего другого не остается. Farid, siz Birleşen Milletler Guramasynyň we beýleki halkara guramalarynyň Türkmenistan boýunça geçirilen maslahatlarynyň ählisine diýen ýaly ýyllar boýy gatnaşyp gelýärsiňiz. Türkmen resmiýetleriniň şu gezekki çykyşynda ozalkylaryndan tapawut gördüňizmi? Вот само поведение членов туркменской делегации. Türkmenistanyň resmi toporunyň agdalarynyň öýlerini alyp barşy menne biraz oňyn täsir döretdi. Sebäbi olarky maslahatlary, meselem, mundan bir näçe ýyl BMG'nyň komitetinde adam hukuklary boýunça maslahata gatnaşan Türkmen delegasiýasynyň özüni alyp barşy dostlukly därli. Şu sapar ministrleriň ornwasarlary derejesinde resmiýetlerden düzülen resmi toparyň öz wezipesinde has işçiň gatnaşanlygy, öz arasynda maslahatlaşyp çykyş edenligi, umuman işçiň ýagdaý gödildi. Olar käbir zatlara talaba laýyk jogap hem berdiler. На какие-то вещи они, конечно, адекватно отвечали.
Kardeşim gödelin geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly dinleyijiler, bu mesele barada siz hem öz pikir garaşlaryňyzy, bellikleriňizi, maglumatlaryňyzy biziň bilen paýlaşmak isteseňiz, biziň medbuat e-mail belligisi gmail.com e-mail adresimde hatur edip bilersiňiz. Ýa-da biziň Moskwadaky telefon belligimiz 7926 236 04 55 jaň ediň, ýa-da SMS ýazyň. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Departamenti Maliýe aýdynlygy boýunça ýyllyk hasabatyny çap etdi. Hasabatda dünýä ýurtlarynyň maliýe pudaklarynyň geçen ýylyň dowamında näme derejede açyk aýdyn bolandygyna baha berilýär. 2014-nji ýyl boýunça hasabatda Türkmenistan maliýe aýdynlygy boýunça göze ileri ýaly ösüş gadanmadyk ýurtlaryň hataryna görkezilýär. Bu barada kardeşim gödeliň berjek giňişlik maglumatyny dinläliň. Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamentiniň 2014-nji ýyl boýunça hasabatynda Türkmenistan maliýe aýdynlygy boýunça göze ileri ýaly ösüş gadanmadyk ýurtlaryň hatarynda görkezilýär. Türkmenistanyň döwlet büdjeti düýpli düzülmän, onuň girdeji we çykdyjy bölekleriniň ministrlikleriň arasynda bölünşigi görkezmeýänligi hasabatda edilýär we Türkmenistanyň döwlet büdjetinden döwlet karhanalarına edilýän çykdyjylaryň möçberi barada hem hiç hili maglumatyň berilmeýänligi bellenýär. Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamenti hasabatynda Türkmenistanyň maliýe pudagynyň açyk aýdynlyk derejesini, büdjeti degişli maglumatlaryň köpçülüge elýeterli edilmeginiň netijesinde ýokarlandyryp boljakdygy aýdylýar. Şeýle-de Türkmenistanyň maliýe pudagynyň has açyk aýdynlygyny ýurdun nebit we tebigy gaz ýowdasyndan gelýän girdejileri barada we tebigy resurslar bilen bagly hökümet kontraktlarynyň hem litsenziýalarynyň berilmegi barada maglumatlaryň köpçülüge mälim edilmegi arkaly da pogtalandyryp bolar dedi Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamentiniň ýurtlaryň maliýe aýdynlygy boýunça 2014-nji ýyla degişli hasabatynda bellenýär. Türkmenistanyň tebigy baýlyklaryndan gelýän girdejileri hökümetiň girdejileriniň esasy bölegine emele getirýär. Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamentiniň resmi maglumatyna görä, onuň ýurtlaryň maliýe aýdynlygyna baha bermek boýunça kriteriýalary beýleki federal guramalary bilen bilelikde işlenip düzülýär we daşary ýurtlardan maliýe kömegini alýan potensial ýurtlaryň hökümetleri üçin maliýe pudagynyň aýdynlygyna degişli talaplary ketgitleýär we olaryň bu talaplary üpçün etme ugrundaky üstünlüklerine we şowsuzluklarına baha berilýär. Şeýle-de Döwlet Departamentiniň hasabatyna görä daşary ýurt kömegini alyjy 140 sany potensial ýurtdan 50 ýurt maliýe aýdynlygy boýunça şertleriň minimal talaplaryna gabat gelmändir. 11 ýurt maliýe aýdynlygy üpçün etmekde belli bir derejede üstünlük gazanypdyr. Kardeşim gödeliň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 15-nji ýanwarda Türkmenistanyň mejlisinde milli parlamentiň 5-nji çağrılşynyň deputatlary bilen duşdy. Bu duşuň dowamında Türkmen prezidenti Berdimuhammedow ýurtda häkimetleriň eden etdiligine garşy göreşýän adam hukuklaryny goramak boýunça ýürite wekiliň institutunyň döredilmeginiň möhümdigini belläp geçdi. Eýsem ýurtda şeýle wekiliň bellenmegi we şoňa degişli institutunyň döredilmegi näme derejede täsirli bolar? Kardeşim Ýoşan Nurwan şu soralar bilen gydyklanyp Aşgabatly grajdan aktivisti we synçy Nurwerdi Nurmammedow hem de Aşgabatly ýazyjy we synçy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeş boldy. Nurwerdi Nurmammed Amanmurat Bugaýew Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhammedow adam hukuklary boýunça ygtyýarly wekiliň wezipesiniň döredilmegi döwlet emellarlarynyň edenetliklerine garşy durmak üçin zerur diýär. Doğrudan şeýle wezipe döredilse adalatlylygyň ýokarlanmagyna ýardam edermi? Ýagny bir prezidentin aýdýaly döwlet bilen onuň raýatlarynyň gatnaşygyna täze sahypa açarmy? Nurwerdi Nurmammed. Şeýle wezipeniň açylmagynyň prezident öz çykyşyny döwlet emeldarlarynyň edenetliklik hereketlerinden ýurdun grajdanlaryny gorajakdygyna bil baglýar. Hakikatte olsa edenetlilik yeki devlet emeldarları tarafından näl devletin öz tarafından alınıp barılýar. Geçen yılın noyabrın 1-inden başlap yurtda devlet tarafından gymmatlyklamalar giýirildi. Şonuň hemmeti adamların garşysyna 1-nji ýanwardan başlap benzin 60% gymmatladyldy. Maradan hükümeti 21% peseldildi. Suratların hemmeti devlet tarafından edilen zatlar. Ombudsmanyň meclisiň hatırına girmegi bilen şu atlardan grajdanlaryň gorajagyna hiçli umyt yok. Şeýle bir umydyň bolmagy üçin ýurt siýasaty üýtgemeli. Meclisdäki eden çykyşyna men prezidentden
Suratlar bardaki gurruna garaştım. Emma şonuň ýaly gurrun şotaýda bolmady. Üstüne meclis oturanny prezident rahatly oturanlara ne akil soraňyz bar diýende meclisin başlygy Akçy Nurberdiýewa öňe çykyp prezident bardy, ören öwgüli sözler aýtdy. Diýmek meclis bar erkini prezidentin öňüne dökdi. Şol meseleler meclis tarapyndan goýulmaly. Diňe şeýle ýagdaýda meclis işlerini, sowut häkimligi işlerini, ministrler kabineti işlerini, hemmesem öz başlyk işläp bilenni. Biziň döwletimiz nähilem bolsa, laýyk döwlet derejesindäki ýoly çykyp bilerdi. Emma häzirki ýagdaýda şeýle döwlet emellerinde de ýok, şeýle Türkmenistan gaýatlarynda da ýok. Şonuň üçin ombudsmanyň döwlet strukturasına gireni bilen ýurdun ýagdaýy gowluga öwrüp biler öýdemok. Ýokşan Bir Nur Mehmet'in pikiri, aman brat bu, olar Berdimuhammedow häkimiýet başyna gelende hem kanun garaýjy gurumalaryň işi barada ýazylan şikaýetler dernemek goýunça komissiýa döredilipdi. Emma bu komissiýanyň garaşlaryň netijäni bermänini gaýdylýar. Siziňçe adam hukuklary boýunça öz ygtyýarly wekiliň wezipesiniň garaşylýan netijäni bermegi näme bagly? Onun garaşylýan netijäniň durmuşda amal bolmagy bolary bilen berilýän fiýasy erkinlige bagly. Ýöne şol erkinlik boljakmy, boljakdarmy bir juda uly sorak aslynda muny mıhtaýanyň sebäbi öň prezidentiň ýanyna adam hukuklary barada ýöýte institut işleýär. Ol häzir hem işleýär. Ine şu institutyň wekillerini dowamyny eden anygy iş hakyny bir tutaryk delil halk köpçüligine märim däl, ol elbetde berilýän hazabatlarda özüň mahabatlandyrmak diýen ýazat gidwotýa bolmasa Türkmenistanyň meclisinde de edilşi mesele bilen bagly ýörüýte komite işleýär. Şo komitetiňde öz hukukly kemsidilen ýurt raýatlarynyň üz tutmalaryny babatyna amal eden zatlar hakynda hiç bir anyk gurrun etmäge tutaryk ýok. Şonun üçin bir täze dörediljek wezipe bir diňe ýurtdaşynyňky halkara uramalaryna kasawat bermek üçin döredilen wezipem kadip saklayan özüne. Ýokşan Nur Mehmet aman brat bu gepleşigimde gatnaşyp beren gurrunňyz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun. Sizem sag bolun, işiňiz rawat bolsun. Kärdeşim Ýowşan Nurwanyň geçiren söhbetdeşliklerini dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, ýurtda häkimiýetleriň eden etdiligine garşy göreşen adam hukuklaryny gorumak boýunça ýörüýte wekiliň institutynyň döredilmegi barada siz näme pikirde? Siziň pikiriňizçe bu näme derejede täsirli bolar? Bu baradaky garaýşlaryňyzy biziň azathabar.com web sahypamyzda hem galdyryp bilersiňiz. Web sahypamyzda Türkmenistanyň garum.info arkaly girip bolar. Şeýlede biz bu mesele dogrusunda pikir araýşlaryny bilmek üçin şu gün ir bilen Facebook we Kontaktdaky sahypalarymyzyň okuýjylaryny ýüzlendik. Häzir bu ulgamlardaky sahypamyzyň okuýjylarynyň galdyran käbir tesbirlerini siziň dikkatiňize ýetirmekçi. Arka çatly okuýjymyz halk eden etdiligi şikaýet edip dursa netije bolar diýip öz araýşyny beýan edipdir. Azizatly beýleki okuýjymyz bolsa dogry. Inni ýuwaşça adam ýaly zat diýdi diýip öz tesbirini belleýär. Abdurrahman atly beýleki okuýjymyz bolsa hiç zada da peýda getirmez diýip öz araýşyny beýan edipdir. Ferman atly ýene bir okuýjymyz beýle zat diňeje erteklerde bolar diýip öz araýşyny jemläpdir. Muradatly okuýjymyz hem öz tesbirini hem ýalan hiç ýyly netije bolmaz, hemişe boş gürleýärler diýip öz araýşyny beýan edipdir. Ýaşy dagatly ýene bir okuýjymyz bolsa Türkmenistanda baş prokurorlar paraxor ogry bolanda adam hukuklaryny goraýanlar näme bolar? Olaryň hem agdy bar diýip öz araýşyny jemläpdir. Hormatly dinleýijiler, siz hem biziň her gün efire etjek maglumatlarymyzyň käbirleri barada öňünden öz pikir araýşlaryňyzy biziň bilen we dinleýijilerimiz bilen paýlaşmak isleseňiz, sizi hem Facebook we Kontaktdaky sahypalarymyza goşulmaga çağırýas. Bu ulgamlarda bizi gözleýe bölümine Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlek bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys.
Habarlar günnelik programmamyzy goňşy Owan sany deýişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Owan türkmenleriniň raýdaşlyk geňeşiniň agdalary şu gün Owan sanyň Madar Şerif şäherinde maslahat geçirdiler. Onu Owan türkmenleriniň durmuşy bilen bagly gurrun edildi. Bu barada Kawla habarçymyz Şamerdan Guly Muradynyň taýýarlan maglumatyny dinläliň. Awgan türkmenleriniň raýdaşlyk geňeşiniň başlygy Haji Enwer Madar Şerif şäherinde maslahat geçiripsiňiz. Maslahatda nämeler hakda gurrun etdiňiz? Bugün Mazar Şerif'te 11 nihat bolup gemlenşip gurrunçylygyň üstünde biz türkmenlere berilen haka bizim kınaatçılığımız yok. Şol gelýän haftanyň içinde şu medeni hareketimiz arkasy bilen şol hökümetin kulağına yetirsekdi. Medeni guramalar 11 medeni guramanyň başlyklary bilen bile gurrunçylygyny geçirip oturýar. Awganistanyň täze hökümetinde türkmenlere orun berilmedi. Şonuň üçin hem siz nägelik bildirýärsiňiz, şeýlemi? Hava Awganistanyň hökümetiniň içinde türkmenler için berilýän ozal bilen şol başlygymyz Aşraf Gani reis jamhurymyzyň özü aýtdy, Awganistanda hiç kim bir-birinden ziyada dal, hiç kim bir-birinden kem dal, hemme birden ýaşamaly diýdi. Hakam birden bolmasy gerek. Aýdan pillasynda birden diýerler, amala bilen pillasynda şonu birden tutup bilen ýoklar. Awganistanyň bütewi hökümetiniň başlygy Doktor Abdullahny türkmenleriň belli bir bölegi himayet etdi. İki tarapyndan hem narazatlyk bildirýär. Biz iki çetiňem kampanya etýän pillasynda şoňa goşulmadyk. O ýoldan hem şol aňlanýar ki, türkmenleri aldajaklygy bir belli bir zatdy. Şonuň üçin biz iki çetine de gatnaşmadyk. Abdullah'nyň tarabam kemçiliklerini gaty goýberdi. Onuň üçin biz iki tarapyň kemçiligini türkmenleri aslyndan sabetmen izde tutulan için şu gün şurada gemlenşip özlemizin medeni sesimizi bildirelim diýip geldik. Abdullah aýdan bolmaly men türkmenlere ýokary wezifelerde orun berjek, minister berilecek diýip soň sözünde durmadymy? İki çetiň hem gaty wada berenligine hemmemiz hem şahit. Abdullah gatyrak wada berdi, muwazarat berjek, safarat berjek, onu berjek, bunu berjek diýip. Bize iki çetiň kanaatda kampanya eden tarapynyň beren zadyna narazatlyk bildirýärler. Hiç wagtdan narazatlyk bildiren ýoklar. Türkmenlere hökümet idaralarında orun berilmese siz näme etjek? Awalin bar etjek zadymyz şu bir medeni hareketimiz etjek. Eger medeni hareketimiz bilen bizim hakkımız bizim ilimize berilmese, bizim hakkımız mana şunçak diýip dursa, türkmenler için birek wazarat diýilen. Bizde işleyen adam şüküründe köpelen, etyon köpelen, bilimli köpelen. Onun için her taraftan birek verilsete. Vilayeti Balk, şu vilayette de 36 riyasat var. Bizde yeker riyasat bizim birek adamımız yok. Balk vilayetinde idaralarda Türkmenlerden birinin hem yoktuğunu aýtdyňyz. Eger onyan Türkmenlerden bilimler bar bolsa, näçin bellenmedi size göre? Türkmenlerde burada köprek asmarın aslında saklıyorlar. Türkmenlerde bilyon yok, Türkmenlerde önde düşünce adam yok deyip oradakiler düşündürüp başlanlar. Yani şonun sübeysinden bazı da kuvvetin aslında Türkmenler yaşayacak bolup. Çok kıyınlık günlerde yaşap biz gün saklanan bir merdim mukadiyyiz. Kawla habarçymyz Şamerdan Guly Muradynyň geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly dinleyijiler, Azatlyk Radiosu Türkmen Owan serhetinde we onuň goloýunda şeýlede Owanstanda ýaşaýan etnik türkmenler barada ýygyderli maglumat taýýarlaýar. Bu barada sypdyran maglumatlaryňyzy azathabar.com web sahypamyzda okap, o ýerde öz pikir araýşlaryňyzy galdyryp bilersiňiz. Web sahypamyzda turkmensanyň.org arkaly girip bolar. Hormatly dinleyijiler, şunun bilen habarlar günnelik programmamyzda geçirip oturýas. Gepleşigi Pragadaky studiýadan men Sähra alyp bardym. Saatlar kesmeden soň gepleşiklerimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.